رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. Munafiqlar razi bolýarlar, jana gitmän öýde oturan hatyrlar bilen we sagyra oglanlar bilen bile bolup galmaga. Oşolaryň galplaryna mohr urildi. Pes şolar hiç zatga düşünmediler. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. Lakin Hazreti Resul-i Ekrem oşoň bilen iman getiren adamlar olar mallary bilen we janlary bilen Huda ýoluna jang etdiler. Oşolar üçindir hemme hayrat we ýaxşylyklar. Oşolardyr nijat tapyp bagtly bolanlar. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Allah tebarek ve taala şolar üçin cennetlerini amade etip koyandır. Ol cennetlerin gasırlarının ve bağlarının aşağından sular ve nehirler akyardı. Olar şonda hemişelik qalarlar. Şudur ulu saadet ve ulu baxt. وَجَاءَ الْمُعَذِّرُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ لِيُؤْذَنَ لَهُمْ وَقَعَدَ الَّذِينَ كَذَبُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. Sahrada we biyabanda ýaşaýan adamlardan odro hyýanlar geldiler, ta şolara ejaze berilsin diýip jengden galmaga. We ol tor adamlar iki Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna ýalan aýdypdylar, olar da jenge gitmän öýde oturdular. Tizlikde şolardan kafir bolanlaryna güýçli azap ýetişer. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. Zayıflara we ajizlara we merizlere we karşylary ýoklara günah ýokdur jengden galmaklaryna. Wagtiki Huda üçin ýürekden iman getirseler we Hudaýyň Rasulyna iman getirip tasdiq etseler, ýaxşy amel etýänlere aýb etmäge ýol ýokdur. We Allah tebarek we taala gafurdur. Olurlar bar adamlaryny magfirat eder we rahimdir, şolaryny öz rahmetine duş eder. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. O ayıp yoktur ol tor adamlara da ki vakti ki şolar size geldiler ta şolarını diýäge mindirip jene akidin diýip sen de şolarga jogap berip aýtdyň men sizi mindirer ýany zat tapmaýaryn diýip şonda şolar iýizlerine gitdiler gözlerinden ýaş döküp zat tapmaýanlyklaryna gam bolup. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. Azap o günah ol tor adamlara bardır ki özleri bay ve maldar bolup da senden ruhsat istiyarlar. O öýde galýan hatyrlar bilen öýde galmaga razy bolýarlar. Ve Allah tebarek ve taala şolaryň galplaryna mohr urdy. Pes şolar hiç zatny bilmezler.